Hormatly Prezidentimizden tebiği baýlyklarymyzy goramak, olary rejeli we taşşitli ulanmak baradaky tawsiýalaryny ugralyp, Ahal welaýatynyň işewi telekeçleriniň binadan arasy agasyny öňürýän kärhanasynyň açylyşyna başlanyp, günüň ýer sekerinden goralan dawara ýokary ruhanytlyk mahsus boldy. Açılış davarasyna sungat uswatlarynyň joşguny çykyşlary bu ýere gelen iýleşleminiň ruhyny hassa belende götürdi. Gökte Petrawnyň Niyaz Adanaky Daýhan birleşiginiň çägine Gülzaman Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan gurulan arasynyň agy suwuny öňürýän kärhananyň açylyp ulanmagy bermegi hemde Mehriman diýarymyzda mübarek gadamly goýan Täze ýyl bayramy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyzy hemde arkadaly Gahrman serdarymyzy şeýlede dawratlyşan watandaşlarymyzy gyzgyn gutladylar. Dawranyň dowamyna kärhananyň gurulşy işlerine pek tähmetiň ýokary nüfusyny görkezden gurulşykçylara Hormat Prezidentimiň adyndan sowgatlaryň goşulmagy, ýurdumyzda zähmet adamsyna goýulan hormat sarpanyň hemişe belentdiginiň aýdyn güwäti boldy. Bu kärhananyň döwri binasyny Gülzaman Hojalyk Jemgyýetiniň buýrmagy esasynda Nur Mimar Hojalyk Jemgyýetiniň gurulşykçylary ýerine ýetirdi. Soňra mehmanlar täze suw arasalaryjy kärhananyň guruluş we işleş alatyny bilen tanışdylar. Arasynyň agsuwuny öňürýän kärhananyň umumy tutýan meýdany 3 hektara barabar bolup, ol ýerde soň düzümini arasalayan önümçilik bölümi, önümçilik barlykhanasy hemde çygymal we taýýar önümler saklanýan ambarlar toplumy ýerleşdirilýän. Desganyň önümçilik bölümine daşary döwletleriň kämil innowasion suw arasalaryjy enjamlary ornaşdyrylan. Bu dewrawap enjamlar arkaly arasalanan agsuwlary kärhananyň önümçilik barlykhanasyna uğradylýar. Barlykhanada hil gözegçilerinden geçirilen dury we arasa agy suwlary zamana mermer hemde durny atlary bilen owadan ýanagly 0,33 ýarym 0,75 1,5 litrlik gaplar gaplanyp, soňra ýordamyň ähli könjegindäki sewda merkezlerine uğradylýar. Bu dewrawap täze 45 adam zähmet çekip, olaryň aglaba bolsa ýaşlardyr. Olaryň öňdürjilikle zähmet çekmekleri hemde diýjanmaklary üçin bu ýerde oňaýly şertler edar ediler.